Mun pehliwan. Otuda şükür. Selamun aleyküm. Otusim. Ve aleykümselam pehliwan. Oğumutun o dinleyicilerim olur bilenim salamlaşalı pehliwan. Ava unutmalı. İyileşler. Selamun aleyküm. Sağmanlı turan mısınız? Bizim otuda şükür sizem oğutsunuzdur inşallah. Oğumu yağdaylar ne diye bu koronavirüs bilen karantin bilen ne diye? Ay şu koronavirüsden dışarı çıkman evin içinde gezip dört para. Siz ne diyorsunuz koronayalım mı? Vay bizimki boğu bizde lokan problemi yok. Öyün içinde kendi problemi yok. Yengem yanımda yok. Onun arkayım. Doğru. O iyice işekleriniz var mı? Arzınız adınız var mı? Var. Hep de bana 2 ünnemi iyiseyken yankı. Pek arnıları isteye de sotayıkten. Ha. Uyda kolon 11 sana gitken. Yani beyleki illeşilen horlanıyor ödeyen elvan. O can üstüne can geliyor. O harcımız oturdu. Bir de neyle koymak edip koruyordu. Bahadır. O katı kendi hükümet yine hükümetin in itaati vazifesi raiyetlen hoksuzluğudur. O şolun gün uzaranıdır. O kalan meseleler ikinci, üçüncü o türdaki meselelerde şunu etmeyen hükümet o konstitusyon hukuklarını yerine getirmeyen hükümet oluyor. Bize şunu eşitmek için şu iki sözü aydalı halka yani ilki nemen vazifen taşınakı o içindeki halkın hoksuzluğudur. Bunu uygulanır. Dünya öz halkının aladat ne diye bir Türkmenistan hiç nemesi rahat bolmadık ya o koronavirüs sen yok senin ulan yok olmayanını görüp gördüm 2 milyon halk yine Türkiye'de var Ortadoğu'da Ukrayna'da Hindistan'da yine başka yerlerde de vardır o doğru demesini bilem yok olun bunun hem mecedini eğilik etmelidir hükümetin vazifesidir iyi çıkanalan iyiçilen o konsullon in birinci meselesidir halk. O şu halk bolon son bular bağdır. Şonu yatlı dali pehliwan. Ya kinememde geçmeyek. O doğru aytan safara. Solar halk olmasa devlet neymiş vaat. Bizden her kömek edecek oramızda da bizden harayt oryanlar ol biz ne resmi adam değil. Devletler bilen resmi nemeler bilen gurlaşma yağdayımız yok. Ya olan öz işleri özlerine yettik. Biz öz elimizden gelenini ediyat olun ol bir adama iki adam beş adam oluyor da. Şolları yalak yağdayı var pehliwan. Olursa biz yani erkin sözün aydıp bilenleri kovalasın mı ya? Yankılara kömek etsin mi safara? ile şeyle bulur o vazifelerini düşünen oklar ödeyen pehliwan. An bu siyaseti bir kıra tüyüşürlerinin bir başka atla murun edeli. Ava. O bir tarihi bir filmi veripsin son sayılkazını gördüm. O artık o neme şu arada vurun edelmi. Ava başta safara şu arada gurrun edel sonundan tarihin ve kitabın vaziflik hakkında üstüne durup geçseydik. Or pehliwan ben onun ayadır şu kinonu tapayın. Yakacımın ben ustayık Mehmet'in ikimiz bile seyreder. Ne şu? Artoprovi kadim toprok. Artoprovi
pelwan o başına görkezdim tebebi kan görkezsem YouTube'un ödemesi vardır. Ha, O bölüp görkezör ettak iznat demelerim gerek bolsa. O sen o vadoşun attaşım eten şu Mar vilayetinden Murvap'tan öýtän men şu filme görä. Toşna bilemok yönünde sastaýanysyň. Şo ýaşuly Murvaply bolmalym kadýan. Filme görä. Ene 1200 yıl diýede 10 jatır bolmaly. O Angollon Mari mer bolmaly şu wagtlar ady. 1.200.000 adam gyrpdyrlar diýede. Mari diýmek gaty ul şäher bolmaly. Beýlem. Ana ýeke türkmen almandyr da şonda. Ýa-da bir ýerlik gaçyp gutulany wadyr belki de evet. Şondan soň ýok ýerden ýa başkan dörýe türkmen. Ya bu 10 gün jatır. En şeylere bizim topraklarımızın ıkbalını, tarihini biz kendi bilemzok. O näme üçin bunu näme üçin edilendim kendi bir düşünüp bilemzok da. Selwa. En pikirin näýili? Bizim pikirimiz şol ýene şo bilim eğitim sistemasyna gelýär bilim sistemamyzdan kaynaklanan bolmaly şu zatlar. Bunu tarihçiler yazmasa o bilim sistemasında da bunu okudup bolmaýar da molum bu zatları dedi gaýdy durup çeşmeden kitaplardan okutmalar. Şoň üçin ýöňünde tarihçiler bunu üstünde kendi işlemeli. Sen attaşyňam şonu diýär-de. Tarihi öwrenmeli, tarihini bilmesen, tarihini özüň ýazmasaň, tarihini başga kişiler ýazýar-da. Şu wagtky nesillen borjdyr we parzydyr, zerurlukdyr diýip aýtdy o Ümresen. Deme film, Türkmen film çıkarıptırmy ýa-da Ýok, ýöne özleri alypdyrlar öýtýän video syomka. Şo döwürler dokumentalny film görnüşini alypdyrlar. Şolary alarak mı? Ben döwlet demesi bilen edilen mükellef nimetdim bolýar beýle däl onda. Ýok, döwlet nemesi ýok. Çünki döwlet bolsa-da prezident magdalardy, döwlet ýok otayda meň pikirimçe. Şonu adam azok nemet ýan bolmakdyr mümkin. Türkmenistanda görkezýärlermi şu filmi? Ýok, Türkmenistanda halk men göremokdum bäri. Geçen ýyl gawat geldi bir ýerden. Şu Döwran Rejep diýen bir kanal bar. Şol öz kanalyna gowlatlar paýlaşýar. Daşarurt okuyanlar bilen söhbetdeşlik geçirip olary paýlaşýar. Şo kanaldan neme? Gatgo iş belwan. O şudatlary köpeltdiňiz adam gowur. Tarihini bilmeýän geleceğini ışık tutup bilmeýär-de. Son döwletiň ýa milletiň tarihini, medeniýetini ýok eden soň o milletiň özü ýok bolup gidýär-de. Näçüli ýok etdiler. Oňa türkmen garakçy, ýa-da millet dip biz okuyan tarihimizde şeyli ýazylýar-da. Ondan bize medeniýet getirecek diýip o başga döwletler basyp alýar.
hiç tat yok yine biz size medeniyet göğüngatça oku ilim veriyer deyip şol oraya yakaya ölenine 100 yılında şeyle geçirdik de. Ağrımızda yankı tarihimiz badip düşüncemizim yoktu. Millet değerliliğette. Millet değer bulur tayfa tire şolong toplumumuzu ip yankı Sovet kitaplarına şol oraya geçedi. Millet bolup bilmedik millet diyorlar. Ne bu Türkmen'in iyileriyle Haydarabad deyip Hindistan'da vilayet vardır. En ulu vilayettir Hindistan'ın Haydarabad diye. O Türkmen'in bir tarafı şu tarzdadır. O beylik tarafı ne Osmanlı İmperiyeti. 1450 nesinci yıl? 54. yıl mı? 53'te. 53'te İstanbul'un alınan demedi. Şimdi Orsiyet'in tarihini biliyor musun? Orsiyet Rus paşalığı neçinci yılda kuruluptur? Pyotr I nemedinden başlıyor da. Pyotr I 1625. mi? Yıllarda doğulan 1765. yıl mı? 1725. yılın bölüyordu. Rus İmperiyasını kuran şu da. Şeyden ecdatlan 1454. 53. yılda Konstantinopol'u fethediyorlar ha. Son 1865 1881 yıllarımla Orta Asya'nı alıyorlar. Çok Tuzems diyorlar da. Yavanı bir halkı medeniyete getirmek için şu tayları basvalyalar. Kimin medeniyeti nereden çıkıyor o zatlarına tarihin bilmeden şeylere koyuyor da. Pelvan. Tarih ben tarihçam değil oluyor çalarak kılıklanyan onu lokan Türkmen diline bu edebiyatlar neme yok da kıyınlanır ciğeri. Onun için mekteplerde de verilmeyen edebiyatların biri çok olmalı. Onu da devlet alada ediyanede mengden o. Yani Türkmenistan'ın tarih kitabına bar belli bir möçördü. Onun şimdi hiç gızıklanılan nokta sisteme şu bir gızıklanılan sisteme derler tarihine ünüs verdiren ok yankali. Türkmençilik yok. Bağıl kitaplarda Türkmenistan'ın tarih kitaplarına bar, köp zat bar olun yönü. Yankın gızıklanıp okuyan gataz. Dine oku veriyenler şu zor ayaktan okap gızıklanan olmasa ayratin öz vasta gızıklanıp men tarihimi öğrenecek Türkmen'in nemesini kadimi medeniyetini öğrenecek soňsunda işleyecek şolar ýaly pikirli adamlar yok. Ýaşlara ne üçünken Pelvan. Şu yeni bilim sistemasinden gızıklanırıp bilenlerdirler. Bunu yakın mektep kitaplarına değil, yani televizyonda da böyle kitap yağdayın nemesinde de bastıkta olmalı. İnternette de YouTube'da filmler olmalı, eserler olmalı.
Türkmenin tarihi bilen demedilen filmler yek olaymada yok deriyalak da. Ana şol kinolaram görkezlenigine SSR döwründe birgiden gow kinolar çekilipdir. Şolaram görkezlenýär wa hiç. Türkmenistan'da görkezlenýär okmy? Yok. Ebebi? Men istedim en atamdan. Öňkü prezident bul türkmenleri ýamanlamak bolýar. Muny görkezmeler biz bular ýalak millet däl. Şonu diýipdir diýip men dogrumy ýalan bilenmok. Ýöne şol görkezmegi gadagan edipdir. Telewizorda gören okmudy? Uzatlar. Telewizorlarda görkezlenok şo kinolar. Aýgytladım ma, mysal üçin Keçbelek şo kinolar. Ejem daha ýaşka görkezlen eken. Ýöne şu wagt internetde ba illeslemez gyzyklanýan onsolar görüp bilerler. Köpsem rusça, olu türkmençe terjime edilmesi has gowy bolar. Kinolar. Şo kinolarym görkezlen okmy Türkmen telewizionyasynda? Yok, hiç ýyl görkezmek gadagan okynlar. Atigen belwan men göňürýär. Altgarly funksiýa çeken kinolaryny görkezseler gatwawne tebigi ýasama däl. Patwalemçilik ýok. İnternetim çäkli. Ýaňy demedi uğradylar o da gaty çäkli. O ýerlerdäki adamlar internetten mahrum kandan ben düşünýärçi. Mahrum. Olar bireden bu ýanky taryhyny, medeniýetini birden öwrenmeli. Kitap ýok, telewizorda da diňe ýanky o sizin beýik erdarlaryňyz, beýik arkadaşlaryňyz. Ondan başga da adam ýok o ýerde telewizorda. Şolardan nasarat ýok. Nedim nädip ýetişmedik Pelwan. Düşünjäň barmy bu arada? Mene düşünjäm biraz bar ol. İlki siz aýdaýsaňyz sapara. Men soňundan aýdaýyn. Näme aýdaýyn sen bir soňra bermäňä. Näile edip ýetişdireli nesilimizi? Netili gaty bu iş iki söz bilen aýdyljak iş däl, ony gaty büýüklü. Şu çağlar wagyndan başlap ondan bir o ýanky entäp çağa dogmakan ýem şu ilim bilim başlamaly. Şolum kulak ejesinden kakadından o neki ön çöp çağan lemetine çendi. Bir kulak yaşar yalak bu mümkünçülük. O genelerine, atalarına mümkünçülük bolor yalak etmeliler. Ondan şu mekteplerde siýasatyn gaty uly batyşy var da. Siýasat diýilen zat ilmde, bilimde hiç boloýuna gelmelerdir. Bu gaty uly jenaýetdir siýasatçylar tarapyndan edilýän. Ilim bilim siýasat gatylan ýerde düýünden ýokdur. Siýasat şol atlara gatyşan soň telewizorlarda taryhyň görkezilmeýän bolsa, o medeniýetiň görkezilmeýän bolsa, alan zatlaryň ýasama bolsa, yalan ýaşyryk bolsa, o nesil nähilek demekmeli. Bir ýerden
çağa adam öwrenmeli o da. Şoň üçin mektepler doly üçinçiligi geçmelidir. Yani döwlet tarapyndan Türkmenistanyň bu mümkinçiligi kän ol mermer jaýlar salyp berenden o her çağaň büdjesi bolbollar o bir çağa gyrada galballar mektepleri şu prezidentin köşklerini görýän. Şondan gowy bolmaly. O kaşan zat gerekkä bolýany üçinçiligi şonalak bolmaly. O paýtyrdyr nemet görülen nemede düýünden ýatdan çykarmaly. Bir çağaň degeri prezidentin degerinden kän ýokarda bolmaly. Döwlet ýurt çağalanky onom pensioner garlankydyr. Döwletiň iň seretmeli nemesi şu gardan gelýän pullun 60-70% okuwa bilime çağalara gitmelidir. Mektep programmalary o Türkmeniň şu wagtky näme diýenleri hiç sada ýarayan däldir. Diňe adamyny gaýalamasa beýnine zat salmaýan görünip durda. Adamlar bilen gurlaşýan bolýan. Aýdan düşen adamlar ýalak da. Çünki bu zatlar genel adamlar bunu kän işlemelidir. Ben şu Finlandiýa bilim sistemi var da. Şular şoňa gaty berýän ekenler o ýa-ni çağa mektebe gelenden tä eneti atasy işden gelýänçe çağa mektepde bolýar da. Mektebiň hem şertleri şu prezidentin yaşayan şertinden petler. Onun muallimler yetiştirmeliler, çağa bilimi muallimlerden başlıyor da. O okuyu, bilimi, ilmi gatı ulu olmalıdır. O şolun nemesi in prestij vazifa davet edilir yani Finlandiya'da. Finlandiya'da muallimin aylığı günlüğü cemiyetteki avrayı degeri bir ministerin ya başka bir yerinin nemesinden devlet işgârinin nemesinden haf yok tutulyandır. Telvan. Onun bilim nemesine de içinde o çağları fikir etmeyene uğru diyorlar. Yine ya tutmanel yani fikir etmeli. O çağa erkin öğününe yönü oyun oynayarak okuyalar da. Bir neme şu arada film bir kanak neme alıptırlar da. Yani Orsça düşünen oldum ben filmkadın sana göğürür. Böyle. O Finlandiya'da, Şveç'te, Norveç'te çağlar devletin eyettir. O bir çağa katı gayrım bir adam diymek kadaganlar o götünü şarpı vurma düğünden derrev ardette çağa birisi alkı diyendir. Denet natat. O çağanı arkayın aeroporda boynunun tablisi açıp atıp adını yazarlar, kakadının adını samolyoda mindirip uğru diyorlar. Hayti çağırına olsun. Ondan sonra sayda samalyotun düşünün islenlik yankı görevli adamlar var. Türkçe deyin sana. İşlep görün adam. Ondan nemesini görkodiya yerden tutup o nirak gitmeli, nem etmeli, ediliyorunu öz çağaları yarak neme diyorlar. Yine Şveç'te şeyledir. Çağalar islenlik adama doğru verir.
şol adamlara jogap berýän. Onun bir problem çyksa istendik lokan adama ne ya da döwlet adamı bolsun, bir görewli neme bolsun. Demek şunu adak problem ama o ben kakamın yanında var yani onun dişim ağrıyor diye son götür diş doktoruna gidiyor. O şu yurdun hocayındır çağalar. Ne Şüviyet çağaları yurdun daşına çıkanlar bir yere gidende gitmeler gidiyorlar da. O dağda. Onun şu göz yurduna gelenine hop geldik diye. Gözüne gelende hem medat garantidi demedi ya. Hiç saatten korkmanlar, ürkmanlar, o yurdun iyesini özlerem duyya çağalar. Bir problemi olsa orada çağalara telefon numarını öğre diyorlar. Plan numarı deyip. Onun istedik vakti canı diyenler. Ben plan yerde, ben plan problem ama onun sataydan tap palyalar. Yani yurdun hocayınları çağalardır işte. Ödem hiç saatten çekinyenlerdir. Arkayın ben diğerinde göründüm yan oğlun yan 4-5 yaşın çağalar. Gözlerin arkayın alıp parayalar. 18 yaşında kendi soruları alaktır işte çağalar. Korku yok. Katı ayrım söz aytmak ya göğünle devmek olur alaktat yok. Yani o şey nesil yetişiyordu. Doğru. Şu sapara okudu ceza olmalı mı ya da padarka olmalı mı? Misal üçün bir öy işini gow edip geldi. Şoňa padarka berýän. Ya olmasa etmese de öy işini ceza berýän. Yok. Ceza da görmüş. Ceza bolmaly mı ya diňe ceza bolmaly mı ya diňe padarka bolmaly mı? Hiç dem yok. Cezadam yok, padarkadam yok. Kidem bolmaly. O bakadam yok, klasdan galmadam yok. Onun baka oyup beylekini temsil ediyen de seni övsem, senin 5'lik aldan, o 2'lik alanın mı da 3'lik alanın mı? Beylekler ceza almış oluyor. Onun o temsilliğe de çağan eyyem demesine dikkatini tesir ediyor. Yani muallimler öy iş edenlerinin neteyle olun başında oynayan yalak oku profesörlerim yani oyunuyla köpsü oynamengeş ya da bir yani ne maşin oldu ne şu neyle kurulayan maşinin göğü var yani onun ontunu buntunu çağırır seyredip haydi oyna ve vurur diyorlar. Çok da oynayalar. Onu pikirnay diyorlar. Muallimler var, muallimlerin börütü tayinleniyor. Olan muallimleri kandidat ki biliyede bakalavrı oluyor. Şu derece yeten muallim çağırılanlarına öğürlüyor. Yani üniversitede utorunu bilen çağırılanlarına öğürlüyor. Doğru. Onu yarsam olmalılarla sizin aydısını da öğre okudum. Yok, yarsam yok, ya tutma da yok. Öğü seçil olmalılar. Yok, muallimler tarafından azgırılma da yok. Doğru. O çağlar yeme hüvüs bilen gidiyorlar mektebe. Naharlarına şotay diyorlar. Tabii eneleri ataları saat 5'te 6'da oturuyorlar. Sonra senin çağlar mektepte. Oyun oynuyorlar, öy işlerine diyorlar. Yani burada da büyümen diyorlar. Elimde ama da yanlarına muallimler var da. Her bir hizmetle. Doğru. Benim öz fikirlerim aydayın mı Safar ağa? Hayır. Çağı
Maskaladan nasıl ilki eğitim yankı bilim durmuş kurjak yaşlara yüzlenýän siz gayrat edip şu gurmakaňyz ýa-da çağa ýatamakaňyz çağa nädip ýetistirmeli hakyndaky kitaplary okaň gowja öwrenin onsoň çağa ýataň bolmasa ýatamaň gerek gel. Ol çağalar işlenmeli. Şık bolýar heykel. Şimdi şu heykellen palçıktan heykelli şekil ýatamak üçin öňünden bir zatlar öwrenmeli. Seýleden. Onsoň enata da şonu ilki öwrenmeli. Mukadderlänim opçy şolar ýaly. Dünýä şolar ýaly. Çağa nädip ýetistirmeli? Nähil edip gürleşmeli çağa bilen. Biram çağalar soragan bolýar da kiçika. Olarda tebigi bilesi geljilik bolýar çağalarda. Şonu kän gürleýän. Otur. Ýöne sora wetdirme diýip ýankylar biziň maşgalalarymyz, biziň töreklerimiz olam bilesi geljiligini şeýdip köreltdirýär. Bu düýünden ýalňyz biram çağalara öwüt nesihat etýärler. Mysal üçin oğlum sen çilim çekmegin, eyle olma, beyle olma diýärler. Özlerim otay gidip mysal üçin çilim çekýärler. Onsoň çağa pikir etýär. Kakam meni ağlaýa. Özü çekýär, maňa da çekme diýär. Onsoň ýanky ynamsyzlyk törep başlaýar çağalarda. Onsoň ynana nokdany moň etmediýenlerini edip başlaýar çağalar. Çünkü ynamsyzlyk ýaman erwet zat. Hemme ýerde de erwet zat. Ondan soň biram çağalary gürleşemizde, mysal üçin sapara siz meňle gürleşip otursaňyz ular da mökmünde gürleşmeli. Şoňa türkçe deger berýän bildirmeli ýa-da öz deger berýänligini bilse ýanky çağa montor çajak bolup ýangyň begenip höwetli ýaşan bolmaly. Ana 6 ýaşyna çengen atar. Zeki eneler çağalama çağa ýatamaň gaýrat çağa ýetistirmek hakda kitaplar okaň öwrenin onsoň çağa ýataň. Bolmasa o çağın ýagdaýy gaty kyn. Onsoň mektebe geleli. Mektepde de siziň aýdyşyňyz ýaly men aýtjaklarma siz aýdybam berdiňiz. Öz öwrener ýalyk bolmaly. Ýani höweslener ýalyk bolmaly. Biram el işlerini köpürak ýani türkçe dokunup ellep etseler has öwrenýärler. Şu mysal üçin kitap bolsa şu kitaplygyny ellep görseler has öwrenýärler, şolar ýalyk. Mektebe getirilmeli, ondan soň tartışma yaratmaly çağalaryň arasynda bir temaň üstünde şoň üstünde dawalaşyp öz pikirlerini aýdyp onsoň şu pikirlerini savunmany başarmaly. Türkmençe dilä Türkçe artyrýan bagyslardyňyz. Men Türkçe okamyň bu zatlary şolar ýalyk ýetistirmeli aýtýarlar şu türklere. Etýärlerim. Ýöne gaty bir ýanky Finlandiýa, Norwegiýa, Şwesiýa ýalyk gowlanlar bilmändirler bular men tak eğitim sistemalaryny, bilim sistemalaryny. Ýöne biziňkiden az gowuşlanky. Yer bilen göýük ýaly. Ýani men bara aýtjaksam şular. O Picasso diýip bir hudojnik vardır. Eşitipmidi? Ýok eşitmän. O Fransuz, bir gaptal ispan, Fransuz dünýäde meşhur hudojnik. Resmanya, resimçi.
Awa resim. Şoň bir kıyfacık nemedi var da. Sözü hemme jedi diye çağılan hemme jedi hudorjik bolup dördü deme diye. Doğuya diye. Nol o yani şeyle obrazına diye da. Yönü diye önemli zat diye ölýänçe hudorjik bolup kalmak diye de. Yani doğunun olayan talantlı hemme zady bar bolup doğuya da. Son cemiye döldürüyor adamda demeni. Yalnız yalnız ortam onun üstünden bastığı siyasi memeler durmuştu. Kaptanının tezir eden zatlar vardı. Yani onun adam 17-18 yaşına yetenine de dahillik biliyorduk. Ya korkuk yani ne bizim Türkmenistan'ımızda adamlar ikimiz yalak şey yani mesela gururun etmeli. Yani kahramanlık gerek şunu. Öyle 2 milyonu normal zartlara yani 2 milyon gururlaşa oturmamız ha. Şuna ullokan kahramanlık gerek de. Ana Türkmenistan'ın yeten yağdayı. Ne Türkmenistan'ın betbaşçılığı şotaydı. Onun neyim için diyorlar ne o da ullokan doğru bilýär. Neden bilýän neyim için edilýändi. Sena aýdyp bilen o. O menem teň ýanymda aýtsam saňa erbet boljak. Onun için benim aýdym o. Aydylar ýaly olarlar bilip oturlar. Yo onun biz özümüz her kim özçe bilýär de. Ýöne gurlaňda näme bolýanyny bilýär. Selam. Ana bu da atlar bir halkın üstünden hüküm sürmek için edilýär de. Bunun başka hiç tadı yok. Bir adam mı ya, bir topuk adam mı devleti eline geçirip sultanatını sürdürmek için. Yani Türkmenistan'la doğunun başlap parti meydanına gidiyor da yani ayağı yer tutanın kayınlar arkasından alıp onun parti meydanına çağırdı. O tayda oynuyor, onların partiye gelirler da ya otuyorlar. Sonun te oku utoryança bir kaptal parta, bir kaptal neme. Şimdi şu partan sonun alacakladın şu çağın köyünü deyemem ne? Doğru, bu lokan doğru da. Bir adam değil, yurdun 60% o yerine Floryala yağdaydı da. Sen ne milletin yardımdan uğrağını o yerin çağırdım kendi oluyor da şehrinkide. Doğru. Şunu köydürüyen, o geleceğini köydürüyen de. Bu edilyen dağıtlar katı ayrılan şarttan. Yani her kim yönü karnın o yönlü bir eşiretli yaşanı ne diye de düşünüyor. Yönü çağını hiç kim düşünür o. Onun PNV'ye çıkan karıları hiç kim düşünür o. O çağını yetiştiren enler var. Olur 24 saat işler. Çağı temizlik yaşına gelýänçe, on diýjetem yok, günlüdem yok. Onun üstüne çoğun aralarına da partiye umallar ya yeni orada etmeliler. Onlara ne PMT verilýär, ne olan stajı örüyor yani işleýär diýilýär demedi. Son PMT çıkmalı demedi yok, PMT boş da yönü. Ondan altına atı vuruyarlar.
Ha? Pelvan. Onun hiç kime aitmallamışsın. Tezini çıkarman. O kabul etmeli adamlar. O kabul etmeden ecir çekmeli yani. Türmesine, beylekisine. Ne? Yağdayımız şeyle pelvan. Biz yetişip şu an düzeltmeli, bir de düzeltbilmedik. Ne? Biz önümüzde bu lokan günahkar. Mene boynuma yani pelvan. Büyütecek kolluk kolun olmadı. Bir kollanam olmadı. Şu adam kollap öğrendiriydim da. Öğrendir katı ağacıgan son o degnelerini degen son bir eden oluyorlar. Olun ongulen olur düzecek elle. Türklerin bir sözü var Zafer ağa. Mutfak diye her iktidarı ayırar diye de. Nasıl iktidar olursa olsun ayırar diye. Ne hili hükümet bolsa olsun şu. Ağaç oradan giderdik diye. Halk ağaç oldu mu gözü arabayla kapılıyor o halk olsun. Yolu başlıyor. Şu azık yansa yöne çıkan oklar. Onu bir parkta ekleyelim. Pelvan bulurum ağaçıktan. O sol parkta ekleyen mi kovalaymadı? Ya eylak ya beylak korsa. Önküden var. O hem revolüsyoner açlıktan olayandır. Esas tevavi şu gıdacılık açlık. O dok halk ankat revolüsyonda nokta karnı doyuya bolya diye. Aynen kim aldı şol alsın diye. Başka neyme doğru mu pelvan? Başka sorum şol kitabın üstüne giyinişlerini durup destek şu kitabın hazinalığının üstüne. Hani? Açıklap ayıp vereysen. Ya sen ayıp ver. Ben oğlum çılıktan başım çıkan yok men. Pelvan beni kıtsa mı böyle neyme doğru olur ya? Geldim geliyorum. Doğru. Menem kitap öğren vacip zat diyermedim. Başta menem açıklama, giyinişlerini açıklama yapıyorum ama menem bilemedim. Onun şu iyileşlerinden ne pedagog, muallim, vardır taşa yurtta yaşatıyoruz. Şoları çağıralı. Şu zatların ne? Şoları çağıralı. Zafer ağa. Yo. Şu zatları bizim gururun netçe kolyan zatlanmadı. Daşar yurtlarda. İkimizden ken bilyenler var da. Vardır. Şolar çıkıp aydıp beraydı. Haydi ustaydan şunun nesi çıkıp yok man şunu aytmanız gerek. Biz nahil eğitim bilim sistemimiz olmalı. Nahil edip onu gurnamalı. Tarihimizi bilyen adamlara olur çıkıp aydıp berin. Ben pelvan beni hem hocalıkçı ettiniz, hem ekonomist ettiniz, hem kuruluşçu ettiniz. İnden yankı boğulum edecek ol yani. Doğru. 70'te ben öğrenip bunu ne yankı bu tarih 40'da öğrenip kavrımda çalayım diye işe yarak olur. Sol bilyenler çıkıp aysa katı olacak da. Benim şeyle düşken pelvan. Onunla biz bilyen temamı geçeyelim mi tapara? Bor. Yani şu zatların biz yönü vaciptığına bilyez tarihin, bilim sisteman, ondan sonra kitabın, günne bir saat yalı okuzun adamı özgörtyenliğini, östüryenliğini bilyez. Ona maslahat deriyez, boş şahitleriniz okan kadırlı illeşler, doğanlar, dostarlar,
özümüz gowy yetiştirelim. Geleceğe tayarlayalım. Ol bu hükümetin gidecek yeri yok. Hakiki devlete de gowy sort nesip bolsa, şu hakiki devlete biz tayin olmaly ýöne. Öýümizde yatyp oyun oynap, günümizde gurbanlyk edip ýatmalylar. Devletimiz gowy dällip, serewne devletimiz ýok biz edip ýatmalylar. Şu devlete gowy bolar diýip taýinlan ýaşamalylar. Onu nemäge saýal biz sapara bilýän temamyda. Suwun wajipligi hakynda dur aýtak üstüne ýeňişleýin. Suw problemasy Orta Aziýada we dünýäde. Öz regionumuzdan başlaýar. Orta Aziýada suw bir bol ýeri Täjikistana. O da dağlyk bolandan o problemaly yerler var bolýar ýöne suw potensialy suw neme baý neme Täjikistana. Galan Orta Aziýa döwletleriniň hemmejesiniň suwy defitsit. Onuň Türkmenistanyň suw ýagdaýy ne kanal bar ýöne suw Amderýadan elýär-de. Amderýada Täjikistanyňky nemeden elýär. Dağlardan. Gözasyn. Şotaýdan alyp gaýtýam gözasyny. O dağlardan neme diýär-de. Onuň gelmeden milýärde. Ýa dawa tursa ine şu wagtky ne koronavirus ýagdaýynda käbir döwletleriň üstünden ýa-ni kislorod aparatlar ýa-ni maskalar beýleki atlar geçip barýakan göz halkyna gerek boldy tutup saklap alýarlar da. El oýýarlar şoňa. O Täjikistan hem şey dipdiler. O deme bolmaz diýilen zat ýok da. Ýöre onu da biz kanalymyz var. O kanal tygşytly ulanylsa Türkmenistana ýetýär. Onda Türkmenistanyň ýerasty suwlarym bardyr. Ya debitleri ulu olmasa da nimeti var. O şonu kanaly ýokmany suwratdy. Ýere tigmedi ýalag etmediler. Şo taýdan bir damjada ýere gitmedi ýalag etmeli. On ýeke suw nemesem däl ol yer şorur diýär-de. Kanalyň töwerekleri köp yer şordur. İki tarapdan urýar-da. Şoň üçin suw ulanşyny ýüýüp götürmeliler, ödem pullu bolmalydyr. Mutuň gadry ýok diýilen hekaýe bardyr. Onuň mut bolan soň ol gaty esirip edilýär-de. Soňam pullu bolanda şol ýa-ni döwlete bagly bolan özüni maliýeleşdirip bilýär-de. Onuň gitdiňçe de gelişdirip bilýär. Turwa sistemasy gitdikçe ösüp bilýär. Onuň sen başka yerden pul demetmelerle pullu bolan soň degeri bolýar-da. O gelen pulu ýene sen yerini onuň suwy sen ýaryna ýertmegi tenger belleňe ertip bolýar-da. O da ullokan çyksa şeylem döwletiň birun pul bar, birunam ýok. Ýöne ol özüni finansiýer edip duran bir mexanizm bolsa
Ondan ol özü oňurýa da. Ondan size bolan hyzmatam, ýa-ni ulanylja beriljek hyzmatam ýokary ýyldedip bilýär. Ondan ýene de ýa-ni tu ulanş metodlary bardyr, täze teknologiýalar bar. Şoňa ýatyrym ýapyp hat geliştirip bilýär. Ondan su ulanjylary okudup, öwredip, bundaýla kullanmalysyna çendi. Emme zat pul bilen edilýär da, onu terişde öwürmeden o zatlar edilen nokta. O kantordaky oturan adam o zatlara pul öwürmeliligini, edilmeliligini bilen noktada. Yani döwlet sistematy bir yerden çözülýän wagty hiç adam çözülen nokta. Onun öz başına neme bolsa şunala özünü finansiýer edýän neme bolsa soň senem ulanjy sen öz dereliňe su ulanmarsyň. Son taşytla baga çalşarsyň. Onun ýa-ni täze teknologiýany ulanmaga sana höwes öğretir. Yani sana peydalla. O den çıktaki demet şey. Sana bir gada geçen sözüňizi bölen bagışlarsyňız. Gollandiýada diýe 1 kilo pomidor üçin 8 litr su nemetýärler diýe, berýärler diýe. Mesela Türkiýe öyle deňeşdirýärler de, Türkiýede de 1 kilo pomidor üçin 126 litr su gitýär diýe. Türkmenistanda da şeýle bolmaly. Ondan o kendir. Türkmenistanda on litrin azap yanım yok. Açık öğreyenler demer gidiyor. Yani Gollandiýada pulludur, şondandır. Onun pullu olan da sen ulanıcı da sen şu at magazinden su alyan içecek su ha. Onu alıp bir yere dökün o yardım. Bula hiç sattık ha. Taşıtılca ulanyan. Tuğum pullu olan da taşıtılca ulan. Bana da yankı teşvik eder. Sen şu täze teknologiýany ulanmaga. İterer. Şoňa iterer seni. Bolmasa su akyp ýatan bolsa kaptalyna keçetýärler, çaýyny oýardan oturar o suwçy. Potrody atlatdyňyz da bara. Çaý çorbaçy nan bilen, sowun bilen. Şoň üçin sistema şeýleri hak bolmaly. Onu pulum, suwum pully, zat dip bol halk nemeder, onun populi siýasatçylarym bile biz mut etjek dip şolary alakdar ederler, gazy mut berşýär. O atlaňa nemesini ýa populizm siýasatçylarda kontrol edilmelidir. Ýöne boş söz berýänler bar. Şolary ana pul nirden aljak diýmeli. Atan ýüşürip goýan pulu bar bolsa söz berip bilersin. O da pullu. O gazy mut etjek diýär. Ýa o gazy mut eden ulen o turbolaryny çekmeli şeýlem. Bir. O turbolaryny biz 92-nji 91-nji ýylda çekdik. Olar belli bir surawy bar, ondan olary täzelep durmalar. O terişden nirden aljak? Ne sen gazyň mut berýän de. Ben mysal aýdýan. Çok özünü kemme yerde özünü dolandıryan sistemi olmalı. Mut orada yok diye. Mut binip bilersin olun iyi demet ulanıp bilersin. Yani ne 20 yıl geçti mut kadı yok şu an. Sonra barman olacak. Kadram olmaz, gımmatam olmaz.
Ne suyu hökman pul etmelidir. O şoň üçin pullu bolan soň tygşyt tap bilersin. Bolmasa akıp yatan kanalyňdyr. Ol dünýä ýerini zaýa eder, hiç kim demesine de däldir. Pıngına da dal. Onun suyu berýän, suw bilen işleýän edara o da yani suyu tygşytlamak üçin, ýereden gitmek üçin, gitmediligi üçin o da gılıklanýar. Ebebi pul. O pulny ýereden dirmede o. Doğru. Ha? Bunu şolary alak demeler bilen, rıçaklar bilen demetmeliler. Bolmasa adamın üstünden kontrol bilen bu da adı ýola talyp bolanok da. Sen arkamy urlanda o tay böwede açyk goýberer. Dekana men potrotçym suw berşi alak akşam o. Hawasy urlamak. Ana suw şeýle bolmaly. Onun suw ulanýan teknologiýalar bardyr. Yani şol atlary urmuşa girilmelidir. O bizim ılımımızdan şoň üstüne işlemelidir. Yani o özümizden öňmelidir. Kanda. O hemme zady daşyndan getirip yani o bir saat çydamaz. Onun ya suw pullu bolan soň ya şol atlary öňürjek, göretjek adamlarym olarda da gılıklanmak var. Sebäbi satyn aljysy var da. Olaýam ýa ykdysady nämäge girýär-de. Ondan özünden eýem bu näme ýalak bolup gidýär, multiplikator ýalak bolup gidýär-de. Multiplikator diýmek suwa daşdyrýan tolkun bolup gidýär şey. Bu näme şol ykdysadyýety generatory. Bir ýerden näme diýär, onu o taýdan bir topor yan önümçülük çıkýar-da. Yani pul näme pullu bolsa, şol bilen multiplikator bolup bilýär. Sebäbi ýa-ni ulanyp çıkýar-da. Doğru. Yani bağlarken bolýar. Aljysy. Şoň özü mehanizm. Ondan bir toporum iş ýeri açar. Näde kafo öndürmeli ya da su tüskürýän her türlü nemeleri öndürmeli şeyler tygşyt ulanmak üçin. Diýekse turwatny öndürür ýene burada at ýene bir toporda atlar onu. Giden iş ýeri açylar. Bilýär Mün problemaň içinde bir nämäni nemetdikler. Şo taýdyň özüne aýlak iş ýeri açýar nemedi. Ol ýa-ni önümün bagadyna ýa-dir eder. Ýetsin ol alyjy. Alyjan beýleki pudoklardan gowy gazanyr. Ya bu şeyleri gitse gowy kan pelwan. Sen nähilek demedi ýa-ni. Men fikirmem şolar ýaly gatyp bolar sapara. Şu Türkiýanyň gurjusy Atatürk şeýledi ýa-da öz adyny öňürip bilmeýän ýurt gün-günden çöküşe, dagamagyna tarap ýöreýändir diýe. Biz şo hiç ýurda bagly bolman, garaşly bolman, öz adymyzy özümiz öňürip bilýän derejä yetmeli. Onu yetmem bilers nemämiz amma ýa-ni kapasitemizden bağ yankın etmeni. Kapasitet bolany näme bolýar? Terjime et. Mene düşündüm bolýar. Ýagdaýymyzdan bağ diýerler, şoňa ýagdaýymyz bağ etmeni. Näme zatlarym suwumyzdan bağ, ýöne şon tygşytly ulanyp, siziň aýtýyňyz ýaly turwa sistemasyna geçip yerler mülk berilip o yer eýeli bolmalydyr. Pelwan ine şu iň uly näme yer her garşy ýeriň eýesi bolmalydyr. Hududy eýesi. Her garşy.
Yani döwlete de 30% 40% yer galar sebäbi umumy ulanýan yerler bolýar da. Yol geçmeli, misal demir yol geçmeli, o kanal geçmeli. Şolar ýalak yerlerini döwletiň nemesinde bolmaly. Başka wajip demeler var, ýa-ni yetkerin hova aeroportları, zatları çok önemli. Döwletiň ihtiýaçlary üçin belli urmuklarda galyp biler. Onu dağlar hiç kime gerek geldi. Döwletiň eýçiliginde bolmasa. Onun zapavetlikler vardı. O tebigatı koruma demeleri. O atlar üçün döwlet eýçiliginde bolmaly ýerin bir böyle. Galany hududy eýeri bolan soň onuň suwma pullu bolan soň ýerin sorlamadyk geçer. Şu hemme dat pullu onuň ýeri hududy ýere dersiň bolun yer bazary demelegeler. Yerem onuň özüne ýanky deger, türkçe deger bolýar da. O baha. O yerin onuň bagasy bolar. O bagasy bolan soň onuň gowy yer bolsa gymmat bolar, sellem. Onuň sen ýere bolsaň onu gowy etjek bolup umtylarsyň, ha? O jan edersin. Jan edersin. Hemme zatyň öz giçejek çylçyrmylja sadaja mehanizmler bolmaly. Şu bal neme demezsen ýanky ykdysady nemede bir-birini aýlap biler ýalap. Mehanizmleri goýsaň, bu zatdan özü. Onun üstünden onun yankı beýiklerdarlar hem gerek gel, yankı arkadaglar hem gerek o mehanizmi özü görer durur. Sebäbi pul işleýär. O sen onun ýene yankı döwlet bu yan kada kanunyny ýolatalar, promoçylyk eder. Onun bu bir kontroly, regulýasiýasy bolmaly, normativ aktları, kanuny hemme zatları bolmaly, hatap kitabyna çenli. Yani şu düzünleri döwlet promoçylygyny eder. Döwletiň etmeli zat. Şimdi sapara şu zatları etmek üçün energiýa da gerekde, energiýa da harçlamaly. Şu energiýany biz öňkü bar bolan energiýalarymyzdan ulan verelmi ýa-da şol energiýalar howany kapalaýa biz günümizden biz günden energiýa alyp ýa-da bolmasa ýelden energiýa alyp şonu ulanjak diýse mysal üçin hususy ýere ýeleýär. Men döwletden satyn aljak gal özüm güneş panelini gurup şondan energiýa ediljek diýse şoňa ruhsat berilmelimi şolar ýaly? Ban pelwan ne şoň adamlarda şoňa bir ýa adamlar şoňa iterer ýala. Adamlarda şoňa höwet bolar ýala. Elektriğe pullu bolsa, bu nemeden çıkaryan, bundan alyan energiýan, yerden alyan energiýan, o da pul bolsa, onu hususy yemelerem, telekeçilerem yatırım yap şoňa umtylarlar. Hökmat bolmaly, onu döwletem däl, ýa-ni döwlet bu işläp biler ýala ortamyny ýa-ni döwletse onu telekeçilen özü edip başlar. Sebäbi gazan çeşmesi o bir yatırım yapıp o taýdan gazan edip bilýär. O da iş yerler açılýandyr. Doğru. O elektriği mut bersen, sen güneş enerjisinden elektrik çıkaracak bolup görün tapılmaz. Belwan. O energiýanyň gadyryny bilmez, o gün gadyny yakar goýar. Ana, bu atlar şeylere yaman
Türkiye gelip men energiýanyň gadryny yaman gaty duydum çünkü şeyler fatura gelýär energiýalardan. Gadadır şonda. Türkmenistan'da şu energiýalar günemken eger pully bolan bolsa şu pikirler men Türkmenistan'a aklyma gelerdi diýende. Oo. Bu şu wagtky gadam mudamalyk däl, dynýa, gadyň ömrü 150 ýyl wagty bar, tutuş dünýä boýunça. Newtünkem 50-60 ýyl wagty bar, olam dynýa. Ondan biz ýuwaş-ýuwaşdan şu wagtdan ýanky arasy energiýa geçiş edip başlamalar. Çünkü dünýä öňe şoňa başlady. Temiz enerjiýe diýe türkler. Bizim şu başlamızda şu wagtlardan geçip başladık gowalarym hadi pikir etden. Sizin pikiriniz näme şu wagtda tapara? Gatty dogry pikir etýän Perwan. Dogry. Makul ýerde Perwan. Men makullanyňyz bolanok öz astaga etmeli. Perwan dinleyijileri ýadatmalyndy wagtymda dolup gelýär. Bir sen jemläp ber nemämizi? Bolýa. Jemler tapara. Ananı sonyaly ýaşlar meňe teklifimi maslahatym alsaňyz gayrat edip özümizi ýetişdireliň. Orta açyk bolmasak öýümizde özümiz gowja edip ýetişdireliň. Günne kitap okalyň bolmala yarım saat ýa bolmasa 10 min. Nemmetmen kiçi bolup bize öwredi otur diýmän. Doğru. Eýler bilen hoşlaşaýalyň onda. Bolýa, sag bolun, o halmyrat ýok, biz betay gurrun edip bilýärse, ol siýasatçy biz başga ýerlere galyp barýar diýýär. Perwan. Biz siýasat öňerim ýok. Bolýa, Perwan köp Bolýa sapara. İzleyenler rahmet olsun. Sag bolun, o bağışlan biz wagtyň dalýar ýöne boş gurrun eden ýarap ýöne boşum däl miken ýa-da. O Perwan. Düşünýäne boş däl. Bolýa Perwan, köp sag bol. Bolýa sizem. Sag olun. Sag olun.